Aha. O yenen bir soru var. Ee, Aslında cevabı bilinmeyen bir soru kendiyen. Terörist hökümet näme üçin goňşy ýurtlardan Türkmenistana girilmegini ýapypdyr diýe ýa-da serhetden girilmegini. Ya bir 4 ay boyunça girildi-de 300-400 töwerege adam girdi. Ýurda şol granitsalardan, ýa-da serhetden diýelim. Viza aljak bolsaň o konsullugyň üstü bilen almaly diýe. Näme üçin etdikäň diýip soraýardy. O gorky ýa-da kontrol etmek isleýär. Adamlar ýurda girmegini isläňokdy, ol açyk ortada 2,5 ýyldan bäri adamlaryň ýurda girmegini isläňokdyr. Şonuň üçin edýärler, o näme üçin islemeýärler, onuň bir näçe jogaplary bar. Yine Hmm. dünyanın hem yerinde yankı devletlerin, yankı diplomatikasının işleyişini seyreden de sol vatandaşları beyleki komşu devletlere vizasız gitsin, ansat gidip gelsin deyip çoğun için iş alıp kalıyorlar. Yani, Hmm. ya da şoň için belli bir yankı bloklara koşulmalı işlerler, sövda edip bilsin daşar bilen sebebi şol yankı bu devlet kuruluşlarının edýän işi şoň netijesinde halkın yaşayışını, ilatın yaşayışını, durmuşunu gowalandyrmak. Ya hem mezada edip bilmeye devlet, işledim yani devlet bine yani öz kuramalarına Haýdy seyredip modern bilmeye. döwletler onuň ýazatlaryny kännemeden ok diňe kanunlaşdyrjy bu. Demesinde işleýär. Yok şol modern devletlere mine halkının daşarı devletlerle sövda edip bilmek için, katnaşıp bilmek için vizalı yani dokumenti işlerinde yeniçilikler getirmek ister. Hı hı. Vatandaşını içeride tutmak istemez. Yöne Türkmenistan'da tersine. Türkmenistan özü hayiş ediyor. Men vatandaşıma viza verme diye. Yine Rusya'da seyredin ne ettiler? Birinci edilen iş yollarını yapandırlar Rusya'dan. Ukrayna girdi. Saatçı. Ceza vermek için samolotun uçma yamağı deyip Avrupa beylikler başlanır. Yollarını yapandırlar. Yolunu yapmak demek devlet için bir Gitti. katı ervet, ağır bir yetkidir yolları yapmak. Türkmenistan'ın özü öz yolunu yaptı. Kaysi birim öz öýünde oturan ýeňden daşlaýarym gawap goýan. Çörebe çıkmalar daşyndan. Diňe dem alyp ýaşap bolmaýar. Türkmenistanam häzir bir beden ýalyk göz öňüne getirseňiz demem alyp bilen, o iýbem içip bilen o Türkmenistan. Bizim ekrana çykýanymyz käbirde ýa-da biraz gaharly aýtýanlarymyzyň sebebi hem şondan. Onu görüp otyr. Yani onu görmek için göz bilen görüp bolana, onu elbette göze iýleýän bir zat däl, ýöne bu gater betade 2 ýyllap ýollaryny ýapyp goýmak. Dünya tarihinde bolan okda bu zat. Hiçbir öyle devlet işlep bilmiyor. Hiç. hava, Hiç. hiçbir devlet yollarını yapmak istemez. O ceza verilen alt yollarını yapyandır. Ceza verilen de şol devletin gara gatnaşygy kesýändirler. Ýöne hiçbir Putinem şu wagt näme diýe? Ýa-ni azyk haryt krizine çözmege kömek etjek ýöne yollar açyn diýe. Başyndan haýyş edýär, öz yollaryny açmagy. Yani granitsalaryny açmagy. Ýöne Türkmenistan näme üçin men Türkmenistan orsun elinde deyip arkaýyna aýdyp bilýän sebebi hiçbir devlet, hiçbir prezident ol akıllı bolsun, akılsız olsun tapagy ýok. Öz ýoluny ýapmaýar. Diňe duşman edip bilýär, daşynda adam. O O orsun akly bilen ýapyp